الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة فاغفر للأنصار والمهاجرة اللهم أنه لا خير إلا خير الآخرة فبارك في الأنصار والمهاجرة وصدق رسوله النبي الكريم الأمين Hemmeleriňizden muaddibana haýyş etýärin yhlas bilen bir mertebe Durud Şerif okysaňyz Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid Aziz gadyrly hurmatly muhlis mutedeyyin musulman byraderler Elhamdülillah summa elhamdülillah Perwerdigarymyzyň fazlu ihsany bilen lutfu keremi mehribanlygy bilen öz Rabbymyzyň mehmandarlygyny gurbanlyk aý aýda ötürdik we ýene hem Elhamdülillah Taryhy Islam we Syreti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň sabaklaryny silsilewar eşitmeklik üçin Allah Tagalanyň mukaddes we mutahhar öýüne hazyr bolduk. Hal ýerine ki sizleriň huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Syreti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 146-lenji dersini 146-lenji silsilesini huzurlaryňyzda beýan etsem. Allah Taala hemmelerimize yhlas bilen eşitmeklige, amal etmeklige, yhlas etmeklige towfyk we hidaýat nesip etsin. Aziz kowumlar, bul beýanymyzyň mowzu we inwany Gazwa-i Ahzab, Gazwa-i Handek barasynda. Sene dörtlenji hijri ýa bäşlenji hijri ekser ulama we muarrihinler, syratnigarlar sene bäşlenji hijri beýan edipdirler. Sene bäşlenji hijri we Şawwal aýynda Ibn Sa'd we Wakydynyň rowaýatynda Zulkada aýynda sene bäşlenji hijride Gazwe-i Handekiň wakyasy wukuwa geldi. Handek urşy. We bul gazwanyň felsefesi we munuň sebebi we illeti nämesi? Bul barada. Syratnigarlar, muarrihinler ýazypdyrlar ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Medine-i Munawwara gelenden soň zarfy 5 ýylyň içinde köp tarakyýaty dini, pişrafty diniler etdi. Islamyň dairasy kadam ba kadam, silsile be silsile, gün be günden wesi boldy. Sahabai kiramlaryň, musulmanlaryň afrady, tedatlary ruz ba ruz köpelmäne başlady. We duşman her nireň-u çans-u ferip bilen ki, pygamberlerimiziň mukabylyna geldi, şikestge muwajih boldy, şikesti fahiş ga duçar boldular. Gazwa-i Bedrde, Gazwa-i Uhudda, başga gazawatlarda, saraýalarda kadam-ba-kadam, silsile-be-silsile duşmanlar şikestge muwajih boldy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahabeýi kiramlar pişraft u tarakyýat etdiler we bularyň dairasy wesi bolup, mantyka we sahaýy islam ruz-ba-ruz giňişlik bolup gidiberdi. Kowmy Kureýş, ähli Mekge kançaha mertebe Medine-i Münewwerege hüjüm etdi, amma hemmesinde şikest diýip, bularyň ýüreklerinde oduň özi ýalkym urýardy. Bularyň ýürekleri hasetden, bugz-u adawatdan doludy. Gije-u gündiz otursa we tursa bular meşweret edýärdiler ki, Yslamy nädip nistu-nabud ederis? Muhammedi we onuň sahabalaryny nädip istisal ederis, rişeken ederis? Bular gije-u gündiz hasediň, içgaralygyň odunda köýüp ýanýardylar, bugz-u adawat-u duşmandarlygyň Bularyň özi otlaryny öz ýüreklerinde ýakyp goýandy. We hemçinan ýehudileriň bir ketdeken kowmy, kowmy Banu Nazir, kablan eşitdiňiz ki, bular hem ahdşikenlik edip, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň katlyna nauzubillah ikdam edip, Bular hem jelawatan boldular. Watanlaryny terk edip, öz öýlerini elleri bilen howlularyny weýran edip, baglaryny, kasyrlaryny, bildinglerini taşlap, bular hem jelawatan bolup, bir azraklary Huýaý ibn Ahtab we birnäçe bularyň moýsefid we serdarlary Mantykaýy Haýbarga göçüp bardylar we bir azraklary Serhadaty Şam taraplarga bular göçüp gitdiler firar bolup. Ynha bul duşmanlaryň hem içi köýüp ýatyrdy. Soň şul sene bäşlenji hijrida Huýaý ibn Ahtab diýen kabileýi Banu Nezir ýahudylaryň bir serdary bul birnäçe neperler bilen bir wafd namaýanda taýyn etdi. Ki baraldanigem ähli Mekgany we kabileýi Gatfan bir ketdeken kabilasy araplaryň bir ketde kowumyty we başga mantykalardaky kowumlary jemläp deste-jem'i musulmanlaryň hylafyna bir ykdam edeli. Tamamy memleketiň kowumlaryny, milletlerini, kumandanlaryny, pahlawanlaryny, leşgerlerini musulmanlaryň hylafyna bulary götergiläli, jemläli, amadaly edeli diýip, bu ýehudylar bir tesmim aldylar. Ýehudi awwaldan ahyra islamyň hylafyna bular planguzarlyk etýär. Islamyň hylafyna bularynyň özi plany şum we desise şum we her kysym çansu feribu mekkarlygy daryg eden ýoklar. Tuly taryhda her karynda her zamanada ýehudiler Yslam we ähli yslamyň hylafyna edip bilen mekru çansyny edenler, lekin Allah Tagalanyň kudraty kamylasy bilen, Allah Tagalanyň ilmi azalysy bilen, Allah Tagala olaryň zahir we batynlaryndan agah bolup, olaryň tamamy nireňlerini, çans we feriplerini her zamana we her karynda Allah Tagalanyň özi hunsa eden. Bular sene bäşlenji hijride bir meşwere aldylar. Mantykaý Haýbarda ýehudinişin mantykasy, ýehudilaryň ketde-ketde serdarlary, moýsefitleri, danyşmentleri şo ýerde ýaşaýardylar. O ýerde Birnäçe serdarlar jemlenişdi mutawajjy boluň. Owalkysy Huýeý ibni Ahtab, kabileýi Banu Nazir jelawatan bolup, gaçyp giden kowumlaryň serdary bolýardy. Musulmanlara duşmandarlyk edip, hylafwarzlyk edip, ähtşikenlik edip, bular Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahabeýi kiram bularyň üstüne jihad eýlan etdi. Bil-ahyra bular firar boldular, gaçdylar. Ana şolaryň serdary Huýaý ibn Ahtabdy. Ikilenji Abil Hakyk diýen bir kafir bardy. Bul hem şol kabileýi Haýbaryň bir ketdeken serdarydy. Ibni Abil Hakyk diýerdi. Bu üçlenjisi Kenane bin Rabi bir serdary kowumdy. Bu üçlenjisi Hawza bin Kaýs we törtlenjisi Abu Ammar Waili Bular jemleşdiler we başga birnäçe serdarlary, moýsefitleri ýanyna jemledi. We aýtdylar ki, musulmanlardan intikam almasak, bizleri bul Haýbarda hem goýmaýar diýdi. Bir filany wesi alaly, wesi filan alaly ki, tamamy ähli Arabyň hemmesini musulmanlaryň hilafyny jemläli diýdi. Owal bilen Başlady Mekgeden diýdi. Näme üçin ki Mekge ähli Mekgäniň özi. Mekgäniň kowumlary owaldan ahyra musulmanlara muhalyf, musulmanlarga duşman, Muhammede muhalyf, Muhammede duşman. Owaldan şolardan baryp başlady, şolary götergiläli diýdi. Bul serdarlar jemlenşip gitdiler. Baryp Abu Sufýan we başga Kuraýşyň, ähli Mekgäniň serdarlaryna bular myhman boldy. Bu olary bir mejlise jemledi. We aýtdy ki, şul Muhammet we onuň sahabalary bizleriň owaldan ahyra ketbeken duşmanymyz. Bular günbe-günden rüşd edip barýar, taraky edip barýar. Mana bizleriň bir azrak kowumlarymyz jelawatan edip goýbardy. Medinä baryp o ýerden rişe tutdy, o ýerden damar tutdy, özüni mähkämledi. Günbe-günden munuň tabedarlary zyýat bolup barýar. Eger bizler destbe-dest bolup, ittifak we ittihad bolmasak, bir gün bizleriň mantykalarymyz elden gidip, bizleriň aýal, oglan, uşaklarymyz hemmesi musulmanlaryň elinde esir bolup, bizler bir harlyg-u, zillet-u, tabalyga mubtala bolarys diýip şöyle diýdi. Huýeý ibn Ahtabyň bul hutbasyny, bul tabligatyny Abu Sufýan we onuň hemfikirleri eşidenden soň bularyň hemmesiniň içinde bir şor-u-gal, galmagal berpa boldy, hemmesi dad-u-ferýat etdiler ki, bizler näme diýseňiz amada, bizleriň bilimiz guşagly, Bizleriň balagymyz çyzgalan we bizleriň salalarymyz hemmesi amada edilen musulmanlaryň hylafyna şu gün diýseňizem bizler amada diýdi. Bilahyra bularyň hemmesini amada edip, bularyň bedenlerinde ganlaryny joşuryp, joşy intikamy bularyň ýüreklerinde taze etdi ki sizleriň inagalaryňyzy, sizleriň kowumlaryňyzy Gazwa-i Uhudda, Gazwa-i Bedrde kançaha neferleriňizi katl etdi. Kançaha neferleriňizi esir etdi. Sizler bul intikamy alman bir ýerde indi ýatjakmy bigaýratlyk edip, bineňlik edip? Bularyň ganyny joşa getirip, bularyň sagyr u kebir hemmesini amada etdi. Soň ýaňky şeýtanlar, bul ýehudileriň munafyklary Bul ähli Mekgeden birnäçe moýsefitleri alyp, bular jemlenşip, kabileýi Benu Kenana bardylar. A kabileýi Gatfan. Gatfan diýen bir ketdeken kowum bardy, araplaryň bir ketdeken kowumy. Ana bul kowumlaryň ýanyna bardy. We bularyň serdarlaryny, moýsefitlerini jemledi. Emma bular halaça musulmanlar bilen urşan ýokdy. Musulmanlar bilen bularyň ortasynda onça muhalyfatçylyk ýokdy. We bularga ýaňky ýahudylaryň serdarlary Huýeý ibn Ahtab we başga serdarlar Kabile-i Gatfanyň serdaryna Kaab diýerdi. We bul Kaabga aýtdy ki, Bizler şu rakam bir ketdeken wesi tesmim alyp otyrys musulmanlaryň hilafyna. Sizlerem bir ketdeken kom, eber kudrat, daýaw pahlawanlaryňyz bar, ketde pawjyňyz bar. We Salalaryňyz nihaýat zyýat, şan-u şöwketiňiz zyýat. Bizler bilen destbe-dest bolsaňyz we bizlerge hemkarlyk etseňiz, himaýat etseňiz, wagtyky bizler Medinäni feth etsek, musulmanlarga şikest bersek, Muhammedi nauzubillah katl etsek, Haýbaryň We Medinäniň hasylatlarynyň, baglarynyň hasylatlarynyň ýarym hasylatyny sizlerge ýylda berjek diýdi. Bizlere himaýat ediň, hemkarlyk ediň. Hemmämiz bir adam, hemmämiz bir millet. Musulmanlar hemmämiziň hylafymyzda turan bularyň özi. Ne bizleri goýýar, ne sizleri diýdi. Bilahyra kabile-i Gatfanyň Serdary Kaabnyň özi, bul hem Kaab ibn Asadnyň özi, bul hem amada boldy. Bul aýtdy ki, men hem 5000 nefer, 5000 nefer kumandanlarym bilen, pahlewanlarym bilen, serdarlarym bilen hemmesini amada edip, bizler hem kaçan diýseňiz teýýar diýdi. We başga soň Maýda komlardan hem daş-töwerekden her ýerde uluswallyk bardy, her ýerde karýa bardy, mantykalarda araplar ýaşaýardy. Elinden bir iş geler ýanak bolsa, bir urşup biler ýanak bolsa, bir ketderäk serdarlar bar bolsa duşdular. Oglary hem hemmesini özlerine hamnazar edip, hamfikir edip, takryban 15 müň nefer 15 müň nefer amada etdi. Bular destejemeyi musulmanlaryň hylafyna Medine-i Münewwerege hüjüm edip, musulmanlary rişeken etmeklige. We bular taryhy taýyn etdiler we şoňa dua-fata etdiler, ittifaklyk edip, bul ýehudileriň munafyklary wapes gaýtdylar. Aýtdylar ki, bizler alyňyzda, öz mantykamyzda musalla bolup, teýýar bolup durarys diýdi. Bilahyra bular gaýdandan soň, Abu Sufýan, Kab ibn Esad, kabile-i Gatfanyň serdary. Bul ikisi ketde-ketde serdardy. Bular 15 müň nefer takryban öz baýraklarynyň aşagyna jemlediler. Her ýüz nefer, 200 nefer, 500 nefer bir deste, bir grup edip, bir jemaat edip, bular taksimbendi edip, köp şan-u şöwket bilen, köp dabdaba bilen, köp salaý sakile we hafyfalar bilen bular Mekge-i Mükerremeden hereket etdiler. Sene bäşlenji hijri Şawwal aýynda. Ýaňky Huýeý ibn Ahtapnyň özi mutawajjy boluň. Bular öňderäk gaýtdy. Gelip soň bular ýene meşhur aldylar ki, musulmanlary öz içinden hem bozaly diýdi, öz içinden. Öz içinden bozmasak imkany bar ki, bizler daşardan baran adamlara bular başartmasa diýdi. Medinäniň içinde Musulmanlara goşulyp, biri-ha munafyklar ýaşaýardy. Abdullah ibn Ubeý ibn Salul reisul munafikin, ki munuň 300 neferi bardy. 300 nefer takryban edermen neferlerden, daýaw neferlerden musulmanlaryň içinde ady musulmandy, lekin wezipesi Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň aýagynyň aşagyny köwmeklikdi. Wezipesi tahrip bermeklikdi. We şol mantykada kabile-i Banu Kuraýza ýahudylardan bolan içeride ýaşaýardy, Medinäniň içindeti bolan. Kabile-i Banu Kuraýza. Huýeý ibn Ahtab aýtdy ki, Bizler baraly, baryp Abdullah ibn Ubeý ibn Salula duşaly we hemçinan kabileýi Benu Kureýzanyň serdaryna duşaly diýdi. Kabileýi Benu Kureýzanyň serdaryna, kä muňa Ka'b ibn Esed diýerdi, muňa duşaly diýdi. Gijeläp bular geldiler. Musulmanlardan bihabar, ogrynça gije bular mantyka beletdi. Huýeý ibn Ahtabyň özi birnäçe nefer bilen hufiýe gije geldi. Gelip şol kabileýi Banu, Banu Kureýzanyň serdary Ka'b ibn Esed Muňa duşdy, işigini takyrdatdy, galasynyň işigini. Içeri tarapdan Ka'b ibn Esediň özi gelip aýtdy ki, kim işigi takyrdatýar, kim bar derwezede? Huýeý ibn Ahtab aýtdy ki, men kabileýi Banu Naziriň serdary Huýeý ibn Ahtab seniň doganyň, seniň dostuň bolýaryn diýdi. Soň Ka'b ibn Esed sorady ki, näme üçin geldiň, haýryýetlikmi? Ol aýtdy ki, Men saňa bir ketdeken hoşluk, kamýaplyk alyp geldim. Seni harlykdan, zilletden nejat berip, hemmämizi bir izzet u abraýga, bir gaýratga eýe eder ýanak bir ketdeken plan gurş, plan gurşap geldim. Bir ketde program gurşap geldim. Şol plan u programa seni hem şerik etjek diýdi. Sen bizler bile bile bizleriň safymyzda bolgunyň, musulmanlaryň hilafyna sen bagawat elan etginiň diýdi. Huýeý Ka'b ibn Esediň özi aýtdy ki, Weýhaka ýa Huýeý, inneke imru'un meş'umun we inni kad ahadtu Muhammadan felestu bina qada ma beýni we beýnehu fe inni lem ara minhu illa sidkan we wefaa. Ka'b ibn Esed kabile-i Benu Kureýzanyň moýsefidi serdary aýtdy ki, Halakatlyk bolsun saňa eý Huýeý ibn Ahtab diýdi. Sen bir adamy manhus bir şum adam sen diýdi, öz kowmuňam tabah etdiň diýdi. Öz kowmuňam berbat etdiň sen diýdi. Öz kowmuň ferar etdirdiň, kowmuň katl etdirdiň, kowmuňy wetenden aýyrdyň, kowmuňy ýerden aýyrdyň, kowmuňy izzet-u abroýdan aýyrdyň, sen bir şum adam sen diýdi. Sen meniň işigimden gelme, men sen şumuň aýdanyňy etmeýerin, sen şum adamyň diýdi. Men Muhammet bin ahd-u peýman edişdim. Halaça Muhammet zerre barabar ahdine biwepalyk eden ýok. Meniň neň namusyma, meniň neperlerime, kabylama, kowmuma, malyma, döwletime Muhammediň özi we onuň sahabalarynyň hiç haýsy garaz ýetişdiren ýok diýdi. Men Muhammet bilen ahd-u peýman edişen, şol jähetden felestu bina anakdy ma beýni we beýnehu men Muhammet bilen ortadaky ahd-u wefamy döwjek däl diýdi. Meniň gulagyma okyma. Maňa şeýtanlyk etme. Meniň kelläme suw gidirme. Men Muhammet bilen eden ahd-u wefamy döwjek däl diýdi bul aýtdy. Fe inni lem ara minhu illa sidkan we wefa'a men halaça Muhammedden rastlyk bilen wefadan başga zat görem ýok diýdi subhanallah diýme awazda. Muhammedden rastlyk bilen wefadan başga hiç bir zerre barabar mundan bir ýaramazlyk görem ýok. Şol jähetden meni öz günüme goýgynyň diýdi. Huýeý ibn Ahtab aýtdy ki, Sen bul harlyk we zilletde ýaşap ýörsüň Muhammediň zir destinde. Men saňa daimi yzzet alyp geldim diýdi. 5000 nefer Kureýş kowmundan jemläp geldim. 5000 neferem kabile-i Gatfandan jemläp geldim. 5000 neferem başga araplardan 15000 nefer men jemläp geldim Muhammediň hylafyna. Bu gün sen Muhammet bilen ahd-şikenlik etmeseňem Muhammet zynda galmyýar nauzubillah. Muhammediň sahabalary hiç haýsy galmyýar hemmesi istisal bolmaly. Bu gün eger biziň sapymyza gelseňä-hä geleniň, gelmeseň seniň bigaýratlygyň, bineňligiň we seniň ýüzgaralygyň bul seniň alyňda galar. Biz bolsa Muhammediň hylafyna 15 müň nefer jemläp geldik diýdi Huýeý ibn Ahtab aýtdy. Soň indi hal derwezäni açan ýoklar, içeri tarapda kabile Benu Kureýzanyň serdary gijäniň ýarymynda, daşary tarapda kabile Benu Neziriň serdary, iki serdaryň özi bir derwezäniň daşarysynda, biri içerisinde gepleşip otyrlar, gygyryşyp gijäniň ýarymynda. Soň munuň jogabynda Kab ibn Esed aýtdy ki, Kasam Allaha! Sen harlyk-u zillet alyp geldiň meniň üstüme diýdi. Seniň on bäş müň neferiň derdimi ýok Muhammediň hylafyna diýdi. Sen özüňi reswa etjek adam sen diýdi, ýene hem diýdi. Bu günüň hem seniň özüň a kadyryny bileň ýok, mundan beterräk bolarsyň sen eger Muhammediň hylafyna çyksaň diýdi. Muhammet bilen men hiç billäsinde öz ahdimi döwmeýerin diýdi. Muhammetden men hiç billäsine rastlyk we sydk-u wefadan başga hiç bir ondan meniň özüm ýaramazlyk we ahdşikenlik görem ýok we men hem ahdşikenlik etmeýän diýdi. Bil-ahyra Banu Naziriň serdary Huýeý ibn Ahtab derwezäniň derwezäňi açmasaň men şu ýerde daň atynça ýatjak seniň derwezäňiň işiginde diýdi, seniň kowumdarlygyň nirä gitdi diýdi. Senem ýehudi, menem ýehudi diýdi. Seniň inagadarlygyň nirä gitdi diýdi. Bizler bolsa pirar bolup çykyp gidip baryp Haýbarda entiräp ýörsek mysafyr bolup diýdi. Sen bolsa gör-de Muhammet bile destbe-dest bolup gör-de ähdi-wepa edişip gör-de izzet-u hürmetde ýaşap ýörseň, inagadarlyk nirä gitdi? Bul gaýrat nirä gitdi? Bul kowumdarlyk nirä gitdi diýip kowumdarlygy orta taşlap bolsa bul pahyry muny kowumdarlygy, inagadarlygy orta taşlap munuň kellesine suw gidirdi. Daň atynça aglap, eňräp muňa ýalbarmana başlady, Hullas sen bizleriň sapymyza gelmeseň bolmyýa. Bil-ahyra kowumdarlyk, inagadarlyk diýenden soň, ýehudiler bolsa gaty mutaassyp bolýar bular. Gaty mutaassyp bolýar. We taassubu firkawariýetu kowumperestlik bularyň ýüreklerinde her gança pugta bolan. Şol jähetden ana şul kowumperestlik, inagaperestlik adamy haky hem paýmal etdirýär, nauzubillah, Kurany hem paýmal etdirýär, dini hem, yslamy hem paýmal etdirýär. Egerçi inagasy nahak bolan pyllany hem Bilahyra kowumdarlyk diýen pillasyna bir hili neperler soň nahak bolsadam tarapdarlyk edip yzyna düşüp mähkem durubermeli bolýar. Ana bul bir köp bir hatarnak iş munuň özi. Amma din islamyň özi haky mähkem tutmaklykda kowumperestlik, inagaperestlik, ataperestlik, ogulperestlikden dini islamyň özi men eden gaýtaran. Şol jihetden Sahaba-i kiramlaryň içinde kowumperestlik we inagaperestlik ýokdy, hakperestlik we dinperestlik we Kuranperestlik bardy. Eger inagasy kafir bolsa, onuň mukabalasynda şemşir alyp amada bolýardylar ki, Allanyň ryzalygy üçin men seni katl etmeklige men amada diýerdi. Subhanallah diýme. Pygamberlerimiziň ýanyna Ibn Ubeý ibn Salul munafygyň ogly gelip aýtdy, Ýa Resulallah, atam munafyk, atam kafir, eger siz atamy katl etmese ijaza berseňiz, emretseňiz, menden başga emretmäň, özüm kellesini alyp gelip bererin diýdi. Subhanallah diýip awaz berdi. Hazreti Omar razyýallahu taala anhu Gazwe-i Bedirde aýtdy, Mutawajjih boluň. Meniň doganym Pelaýyn ol esir bolan men awwal bilen şony özüm katl etjek diýdi. Abu Bekrem ogluny katl etsin, Muhammedur Resulullah hem agasyny Abbasy katl etsin, sanap berdi bir tarapdan her kim özüni agasy ki esir bolan bendi bolan katl etsin diýdi. Näme üçin ki islamda Islam bilen küfrüň ortasynda inagaperestlik, ogulperestlik we kowumperestlik bul ýok diýdi. Sahabalaryň taryhyny mutala edip görsek, eger ogly, eger atasy, eger dogany nahak bolsa, Kurana hylap bolsa, Islama hylap bolsa, onuň mukabylasynda eger bir habeşiniň özi, onuň mukabylasynda eger bir bigananyň özi duran bolsa, şo bigana tarap bolan, lekin doganyna tarap bolan däl, näme üçin dogan nahak eken onuňda. Dogany nahak bolsa, perzendi nahak bolsa, şol jähetden inagaperestlik, doganperestlik haky goýup, Kurany goýup, munuň özi ýahudileriň hyslatydy. Garaň, Huýeý ibn Ahtab, mana taryh bizlere sabak berýär ki, tamamy munuň tabligatlary karger bolmady, ahyrynda aýtdy ki, sen bizlerde inaga dälmi diýdi. Sen bizlerde kowum dälmi diýdi. Indi kowumdarlygy, inagadarlygy sen aýagasty etjekmi? diýdi. Şö diýenden soň Kab ibn Asad daň atynça ýalbarandan soň, bul aýtdy ki, Onda bizler hem seniň bile bile bolarys diýdi. Ana bu ýerde Huýeý ibn Ahtabyň özi kamyýap boldy. Muňa aýtdy ki, Ertir bilen sen elan etginiň men Muhammediň hylafyna öz ahdimi döwdüm, öz wafamy döwdüm, Muhammet bilen biziň ortamyz halas diýip elan etginiň diýdi. Ana munam kellesine suw gidirdi dänim ýoldan çykardy, öz sapyna dahyl etdi. Soň bardy Abdullah ibn Ubeý ibn Salul Reisul Munafykynyň ýanyna. Muňa aýtdy ki, bizler mana şu rakam bir plan alyp geldik diýdi. 15000 nefer tiz pursatda gelmeli. Eger sen musulmanlaryň safynda bolsaň hem halak bolarsyň diýdi. Taba bolarsyň diýdi. Eger iç tarapdan bizlere hemkar bolsaň, bizler saňa aman bereris we seni öz listimize, öz sapymyza alarys, saňa garaz bermeris. Her bir bizlere kamýaplyk gelse, saňa hem bizler şondan hisse bereris diýdi. Abdullah ibn Ubeý ibn Salul bu owaldan işi köýüp ýören adamdy, musulmanlara owaldan munafykdy munuň özi. Şol jähetden bul aýtdy ki, bizler-ä sizler-de haçan diýseňizem diýdi. Geliberiň bizler içden işläris diýdi. Näme diýseň bizlere bir şypyr ötürip dursaň bolar, bizler içden işläp durarys diýdi. Musulmanlary gorkuzarys diýdi. Bularyň ýüreklerine rob taşlarys diýdi. Bulary o ýer bu ýerden hasyrdy bereris diýdi. Bizler içerden işläp durarys diýip, bula hem itminan berdi. Bil-ahyra mutawajjih boluň. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ertesi bul geplerden habar tapdy ki, 15 müň nefer takryban bol ähli Mekge we kowmy Gatfan bularynyň özi hereket edipdir. We kabileý Benu Kureýza bular hem äht-şikenlik edipdir. Munafyklar hem hemme neferleri bilen bul hem kafirlere tarapdar bolupdyr. Içdenem bozulan, daşdanam bozulan, çar tarapdan muhasyra bolan, tamamy milliýeti küfürleriň hemmesi jemlenşip, hemçinaniki görýärsiňiz ki 20 ýyldan bäri 46 kişweri küfriniň özi jemlenşip islamyň hylafyna, Kuranyň hylafyna, biziň milletimiziň hylafyna gelip 18 ýyllap mukabele edip, mubarize edip, kança-ha bizleriň jowanlarymyzy şehit edip we bizleriň kança-ha milletimiziň hanalaryny weýran edip, kança-ha perzentleri ýetim edip we kança-ha aýallary biwe edip, edip bilen zulm-u sitemini islamyň, Kuranyň, milleti Afganystanyň hylafyna etdi. Amma ahyrynda netije syfyr boldy gördüňiz ki, bular betnam bolup, ýüz gara bolup, ýüz aşak bolup, reswa-u zelil bolup, Kowmy, milleti gaýýury musulmany Afganystanyň jihadynyň, yhlasynyň we bularyň dualarynyň, mubaryzasynyň berekedinden bu gün hary-zelil bolup Afganystany terk edip otyr. Bular çykandan soň Allah Taala bizleriň mantykamyza muhabbatu, ahuwatu, ittifaku, ittihatlyk we sulh-i sertaseri nesip etsin. Amin diýiň bawazy bilen. Küfür har-u zelil bolup bularyň özi çykyp gitdi milletimizden. A, muny hiç kim ýalbaryp çykaran ýok. We hiç kim munuň aýagynyň aşagyna ýykylyp çykaran ýok. Bul musulmanyň gaýratynyň, musulmanyň yhlasynyň, musulmanyň imanynyň, hamiýetiniň zory bilen Allahdanyn fathu nusratu kamýaplygy bilen bularyň özi har-u zelil bolup, reswa bolup çykyp gitdi. Bul şehitleriň gany, ýetimleriň gözüniň ýaşy, biwe aýallaryň gözüniň ýaşy bulary tutdy. Ittaki da'wetel mazlum, fe inneha leýse beýneha we beýnellahi hijab. Mazlumy biçarlaryň gözüniň ýaşyndan gorkaň, Huda bilen onuň ortasynda perde bolmaýar diýip paýgamberlerimiz aýtýar, subhanallah diýiň bawazy bilen. Amerika iki elan etýär ki men super takat men. Amparatory jahan men, tamamy jahanga kanuny demokrasini men tatbyk berjek, islamy, mezhebi men saltanat u kudratdan juda etjek, tamamy küreýi zeminiň hemme ýerinde kanun demokrasini tatbyk berjek diýip elan etýärdi. Amma munuň özi her memlekete tatbyk berip bildi, amma biziň milletimize Alhamdulillah diýiň bawazy bilen tatbyk berip bilmedi, Subhanallah diýiň bawazy bilen. A Afganistan şu rakam bir ketdeken abar kudraty jahanga kabrystan boldy ki onuň özi öz ölülerini bir ýerden alyp girip bilmän Eltip derýaga agdaryp, muny otlap, kança-ha merdimler bilmuşahide gören ölülerini eltip otly ýörtülýär. Kentinar-kentinar eltip otly ýörtülýär. Bu rakam halatlar üstüne gelip, halak bolup, taba bolup biziň milletimizden çykyp gitdi. A 1400 ýyl owwal islam sabak berenti, taryh muny Sabt edenti ki 15 müň nefer, 3000 nefer sahabe-i kiram, bularyň ýaşajyk oglanlaryndan tutup ta garrylaryna çenli jemlese 3000 neferdi. 3000 neferiň mukabelasynda 15 müň nefer muhtalif milletlerden jem bolup geldiler. Tamamy saraý sakile we hafifalar bilen we içdenem bozdular, daşdanam bozdular. Hemçinani kim mana şul kafiriň ozi içdenem bozupdy, daşdanam bozupdy. Olar hem içdenem bozupdylar, daşdanam bozupdylar. Lekin şu rakam bir şikeste muwajeh boldular ki taryh hala çyn ony sapdyryp goýan. Taryhy gören adamyň endamyna lerze gelýär ki, närakam şikest berdi bularga Islamyň özi, Kuranyň özi. Subhanallah diýiň bu awazy belent. Bil-ahyra Abu Sufýan we kabileý Banu Gatfanyň serdary we başga kowmy araplaryň serdarlary, kumandanlary bular Köpdeken jemaat bolup, jemmi gafir we kesir bilen Islamyň hylafyna hereket etdiler. Içeri tarapdan kabileý Banu Kureýza hem elany bagawat etdi we Abdullah ibn Ubeý ibn Salul munafyk hem elany bagawat etdi. Pygamberlerimiz sahaba-i kiramlar jemläp bir şura aldylar. Bular hiç gamgyn bolmadylar. Näme ederis? Içdenem bozuldy, daşdanam bozuldy, näme ederis diýip. Sahabalar şu rakam bir taryhsaz meşwere berdiler ki, olaryň meşweresini bizler eşitsek, olaryň yhlaslaryny eşitsek, bizleriň ýüreklerimizde imanlarymyz joş urmaly inşallahul aziz. Wagtymyz purra boldy inşallahul aziz bul taryhy wakyany aýanda mejlisde huzurlaryňyzda batefsil beýan ederis. Allah Taala hemmelerimize gaýrat imany nesip etsin. Allah Taala hemmelerimiziň yhlaslarymyza we gaýrat himmet jüratlarymyza taraky kamyl nesip etsin. Allah Taala hemmelerimize ittifak ittihat bolup, dest be dest bolup, Öz Kuranymyzy, Islamymyzy, dinimizi, mesjid-u medreselerimizi, ulamalarymyzy, tulebalarymyzy goldamaklyga, himaýat etmeklige towfyk we hidaýat nesip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleýna inneke entet tewwabur rahim bi rahmetike ýa erhamer rahimin.